Häzir Gurbannazar Ezizowyň Daş gyz diýen poema rowaýatyny diňläň. Bolupmy bu waka ýa-da bolanok, onuň biziň üçin asyl parhy ýok. Asyrdan asyra geçip, nesilden nesile geçip, pasyldan pasla geçip, göwher daşy kimin ýylmanyp gelýän men bir rowaýaty edeýin beýan. Gadym zamanlarda Ýunan ilinde, gözellik ylmynyň ýaýran ilinde ajap sungat bilen pynasa çykan bir juwan heýkelçi ýaşaýar eken. Gün ýaşan ýerinde ýatar ekeni, Gün dogan ýerinde turar ekeni. Bolupdyr ne ýassyk, ne bir ýorgany, Daş ýonup geçirmiş dogan her güni. Barmyş ýanýoldaşy ýeke keseri, Döreden şoň bilen ajap eseri. Bir gün toý tutýamyş bir obaň baýy, Gündiziň hyýaly gijäniň aýy Gözeller ýüküp ak perde, Ak kepderiler kimin kä galyp ýerden, Gaşlaryn kä süzüp, kä ýasap ýaýy, Humarly gözlerin süzüp enaýy, Goşup liraçynyň täsin sazyna Tans etýärler meňzäp paslyň ýazyna. Ine tans gutarýar. Misli çal duman, gyzlar eda bilen çekilýär bir ýan, Şonda ýürekleri gurşaýar gussa, Hem agyr märeke dem alýar assa, Tansçylaň ýerini tutýar bir goja, Görmek duýgusyndan mahrum kör goja. Ine endik eden tüýlek barmaklar, Liranyň jadyly taryna kakýar. Deňiz tolkuny dek liranyň sesi Galkyp ýuwaş-ýuwaş tutýar dag pesi. Soň gaýgyly bir ses çykýar çalaja, Şeýdip aýdymyna başlaýar goja. Gadym zamanlarda ýüzi nurana, Waspy derýa, göge her ýana ýaýran bir perizat ýaşanmyş ýerde, Her gören galanmyş bir uly derde. Kä günler ak güle çekip ak perde, Günüň nury ýaňy ýeri guçanda, Gözel çeşmä suw almaga geçende, Dag maraly oň duşundan çykarmyş, Hem öňünde mäläp, oýnap bökermiş. Ýaryna intizar bir aşyk misli, Çeşme gaýnap, çogup, ses edip çarsly, Gözel gyz gelende sesini kesen, Hem ony öz sowuk bagryna basan. Her gün suw boýuna gelende peri, Tapyp dag başynda bir buky ýeri, Asman sergezdany, ýyldyzlaň ýary, Perişde bagyrtlap gaýany daşy, Akdyryp gözünden alaçsyz ýaşy, Hyrçyny dişläp, jebir edip özüne, Melul nazar bilen ýeriň gyzyna bakarmyş. Oň boş ýüregi şo zaman söýgüsine dolan şadyýan. Ine şeýle günleň birinde peri suwa gaýdanynda köne güzeri haşlap şo perişde galanmyş derde ahyr gün at boýy galanda ýerden gözel gülüp marallaryň oýnuna geleninde sowuk çeşmäň boýuna çeşmeden öň ýyldyrym dek ýaldyrap güýz ýapragy kimin titräp galdyrap Perişde atylyp misli bir peýkam, Gözeli gujagyna gysanmyş mäkäm. Hem diýen, Ýüregimiň erkini alan, Söýýän seni asman söýgüsi bilen. Gyz, Kim siz? Siz nireden? Men sizden gorkýan. Gözleriňiziň ody bedenimi ýakýar. Goýberiň siz meni, ah, goýberiň tiz, Rehmiňiz gelsin, Men sizden ejiz. Perişde. Men Hudaýyň bir wepadar bendesi. Bilmezdim Hudaýdan başga hiç kesi. Ähli işim, bar pikirim, bar derdim mydam şoň öňünde tagzym ederdim. Kalbym, bar bedenim, ýürek dünýäsi diňe şonuň bilen dolup durýardy. Men ölümsiz, adalatly perişde, Hudaýyň wepaly guly perişde. Ine kimdim, size duşmazdan ozal. Ýöne sizi görüp, ynan, eý gözel, Asman bakylykdan, Hudaýdan geçdim, Hem-de bi jepaly zemine düşdüm. Özüňi bagş etseň, maňa şu daýym, Ynsan dek gamlanyp ölmäge kaýyl. Gyz. Ýok, ýok. Ýuwdaýsa-da meni şu ýerim, men seniň söýgüliň bolup bilmerin. Sen perişde, gökde gal. Ýerde ömür sürmeli. Goýber meni, sandyrýan gorkymdan, Menden gorkma, gork Hudaýyň erkinden. Gaýgyly perişdäň keç bolup haly, Ýene göge bakan ýasady ýoly. Birden gara bulda gaplandy asman, Soň ýagyş-da ýagdy yzyny kesmän, Ýyldyrym ýaldyrap çakmagyn çakdy, Perişde gübürdäp her ýana çapdy. Ertesi bulutlar syrylyp gökden, Gün göwresi görnenden uzakdan, Gözel gyz eline alyp küýzäni, Yzarlap inçejik tanyş ýodany, Geleninde suw boýuna uzyräp, Gördi dur perişde titräp, galdyrap. Ýalbardy, aglady, dyzyna çökdi, Gözelden ne seza, ne bir ses çykdy. Ertesi ýene-de, birigün ýene, şeýdip günleň sany barda bir çen. Emma perişdäniň keç bolup haly, günde göge bakan ýasady ýoly. Soňra ar oduna gaplanyp ýürek, asylly duýgudan galmady derek. Sen meňki bolarsyň, görersiň ynha, eý, eýjejik ynsan, ha-ha-ha-ha-ha! Bu ahmyrly gülki ýaýrap her ýana, Dag-dere titräp geldi lerzana, Biniçiksi ahwal boldy perişde, Siz nä adalatly dälmi serişde? Ýürekde ýansa-da adalat ody, Galmandyr hiç ýerde onuň kuwwaty. Meniň adalatym, men seni söýýän, Sen bir ýana, dünýä bir ýana diýýän. Öz söýgim ugrunda bolsam-da däli, Men Hudaý öňünde ýene günäli. Neçün, şo diýip gurban etsem-de serim, Adalatly diýip bilmerin. Sen meňki bolarsyň, ýa-da kysmadyň ters bolar, dünýäde rahat tapmarsyň. Seretmän gözüňden akýan gan-ýaşa, Seni öwrerin bir gara daşa. Mermer daglarynyň çür depesinde, Gün çoguna çişip ýanarsyň günde. Aç bürgütler ganat gerip daşyňda, Wagşy oýunlaryn gurar başyňda. Çişirip dulugyn awara tupan, Üflär gara ýelin ol saňa bakan. Ne görk, ne bir duýgy galar ýüzüňde, Mydam gorky ody ýanar gözüňde. Pikirlen, netije çykar dilberim, Men erte bu ýere ýene gelerin. Ýüregi arzuwdan, umytdan doly, Perişde asmana ýasady ýoly. Ertesi, duşuşyk köne güzerde, Gözel jogap berdi, Galmaň siz derde, Siz pe Gökde gaýyp ýörmeli, Men ölümli, ýerde ömür sürmeli. Perişde, Sen diňe meniňki bolmaly gözel. Ýogsa öýüňize barmazdan ozal Mermer daglaryna barmaly borsuň. O ýerde daş bolup durmaly borsuň. Diýdi-de perişde gazaba mündi, Gözeliň dadyna kim ýetsin indi. Bir gün, üç gün, 16 gün uçdular. Mermer dagyň depesinden düşdüler. Dag diýseň dag, ne bir ömür ysy bar. Munda wagşylygyň 1001 tüýsi bar. Kä gaýaň başynda ýalňyz arçalar Ýel turanda tukat heňini çalýar. Düýpsüz gowaklary, jülgeleri bar, Baky gün düşmedik kölgeleri bar. Dag diýseň dag ne bir ömür ysy bar, Munda wagşylygyň 1001 tüýsi bar. Beýik gaýalaryň çür depesinden Daşa dönen gözel uzaga garýar. Häzirem şol gözel mermer dagynda Hem ir ertir hem giç agşam çagynda Lal nazaryn aýlap dogduk mekana Dönsem diýip ýene janly ynsana Arzuw edip durmuş ol galyp derde Rowaýadam tamam bolýa şu ýerde. Täsin rowaýatyn soňlanda goja Märeke gobsunyp gitdi çalaja. Heýkelçiň ýüregi gopdy-da birden, Ýolbars dek atylyp ol turdy ýerden. Aýt, atam, mermer dagy nirede? Hem ol gözel ýürek dagy nirede? Salgy ber, men ol mekana gideýin, Hem bagtygarany azat edeýin. Men o dagyň göwsün dilip gaýgyrman, Sungadymy, ukybymy gaýgyrman, Gije diýmän, gündiz diýmän işlärin. Gözel gyzyň hünji dişin, gaşlaryn, ýaňaklaryny. Gamyş deý enaýy barmaklaryny Ýonup alyp näzik tenin ynjytman Ylham bilen bagş ederin oňa jan. Pata alyp düşdi ol uzak ýola, Gündiz gijä ornun berdi köp ýola, Köp oý, köp dereden indi heýkelçi, Köp çeşmäň suwundan gandy heýkelçi. Mäkäm gonup, ýyndam günleň gerşine, Ahyr geldi mermer dagyň gaşyna. Dagdan sowuk şemal ýüzüne urdy, Dag wagşy nazaryn oňa öwürdi. He-he-he, hoş geldiň, merdana ýigit! Niçik ýoluň düşdi, bu ýana ýigit? Ne adam bar, ne durmuş bar bu ýerde, Neçüýn ýollar söküp, galdyň sen derde? Ýigit jogap berdi, Maksadym şeýle, Nirde ýesir gözel, sen aýan eýle. Düými daş bolup bendilik çekýän, Erksiz nazar bilen yzyna bakýan, Daşa dönen şol gözeli göreýin, Hem oňa uçmaga ganat bereýin. Ol meniň goýnumda, meniň tenimde, Ýüregi daş, garagy daş, teni-de. Hanha hol gaýamyň başynda ýalňyz, Saçyn ýaýyp durýa şol näzenin gyz. Eger nazaryňy aýlasaň şol ýan, Daşmy ýa ynsanmy durarsyň bilmän. Ýöne oýatmana daş bolan teni, Sende gudrat hany, keramat hany? Gudrat-da bar, keramat-da mende bar. Kükregimde ýürek ýadaman urýar. Ine şol ýüregiň tenimden alyp, ine şol ýüregiň ganyndan alyp, hem-de ellerimiň inçe hünärin baryny şo gyza bagyş edýärin. Anyň başynda, aşakda duman. Gara gije diýmän, ýagty gün diýmän işleýä heýkelçi ýadaman, dynman. Misli ýyldyz kimin günler düzülip, Geçip barýa, geçip barýa uzalyp. Soň gözeliň görmegine, görküne Aşyk bolup juwan ýigit erkine, Buýrup bilmän misli ejiz perwana, Alaç tapman özün urýa her ýana. Gorap ýagyşlardan, tupandan gyzy, Eliniň hünärine guwanýa özi. Gün-günden agralýa ýigidiň haly, Soň ýerden galmaga galman mejaly, Gözeliň öňünde dyzyna çökýä. Ýöne gyzdan ne ses, ne seda çykýa. Gara gözleri dolup dursa-da ýaşdan, Çykaryp bilenok ýüregi daşdan. Şonda güýjün tijäp, heýkelçi birden, Misli ýolbars kimin ol galýar ýerden. Soň kükregin ýaryp dünýä, Oýanan ýüregi eline alýa. Hem gyzyň göwsüni ynjytman açyp, Ony emaý bilen şo ýere salýa. Heýkelçiň talanty bolsady mende, Aýaman güýjümiň sähelçesinde, Daş ýygnap aýlanyp ýeriň şaryny, Men güle öwrerdim olaň baryny. Siz şahyr Gurbannazar Ezizowyň Daş gyz diýen poema rowaýatyny diňlediňiz. Okady Juma Ýazmyradow.